Hı hı. Gitçäs yurttaşlar, gitçäs Abdurrahman. Esenlikler, oňa diýili. Yurttaşlar bugün Häzir Türkmenistanyň barada bir gürrüňleşik etsek, sosial üçinçiligi barada ýagny her bir täze Türkmenistanly yurttaşyň döwlet tarapyndan ediljek kömekleri ýa-da e, sosial üçinçilik bolanda saglygyna terediljekmi ýa pensiýasymy, e, çagal eneler, ýarym alan maskalalar barada şolar hakynda ýani ediljek reformalar ýani täzelikler, wat yurttaşyň bähgidine ediljek reformalar barada gürrüňleşik etsek ýa. Arasynda soragyňyz çyksa aşağı ýazylşa ýazarsyňyz, okar soraglaryňyzy. Stadiýa ilki başta näme pensiýa hakynda hemme kişini gyzyklandyryp biljek ýani işden soň bir näçe ýyl iş dowamy ýyllaryň dowamynda ahirinde pensiýa çykmaly ýaşyna baran soň her Türkmenistan watandaşynyň ýani ýurtdaşynyň pensiýa ýagdaýy nähili ýaly. Indi oňa düşünmek üçin häzirki Türkmenistana bir seredeliň ine bir näçe ýylyň dowamynda 91-den 1991-den bäri hasap etsek, ondan bärde halkymyzyň agramly bölegi ýerde ýani toprakda meşgul bolmak bilen. Näme üçin meşgul bolmak bilen diýip adýan sebäbi agramly böleg, halkyň agramly bölegi meşgul bolup geçer, ýani wagtyny geçirýär. Ýani baýaýar ýa bir mal mülk edinýär diýmek ýalňyş bolar. Meşgul bolup geçer. Näsinet görseňiz enelerimizi, akkalarymyzy, atalarymyzy ullakan emmesi ýokdur. Pensiýa ýaşyna ýetenleriň ullakan bir aýlyk girdejisi ýokdur ýa. Sosial üçinçilik tarapyndan agramly finans tarapdan ýani maliýe tarapdan baýrak diýip aýdyn, baýrak idaralarda işlen watandaşlarymyz azda-kände gün görmek üçin, gün görmäne ýetjek bolan pensiýa bar ýöne agramly bölegimiz ýani kaçynysy ýaly paxta ekip, buğday ekip ömrüň ýaşynda wagtyna gelen soň pensiýany çykkan soň ine belli ujup onuň nemesi neme däl-de nähili däl, sifraty ýöne Türkmenistanyň ýa-da ujupsylja bolup galýar. Bir halda 10-ňa ýetjek, halder 500 etiňe ýetjek. Ene ýurtdaşyna seretsek, bizler ene çykyp gaýtdyk. Agramly böleg ýene-de ýurtdaşyna gidýär, kimse Türkiýede, kimse Polşa gidip gelýär, kimse Rossiýada agramly bölegi. Ine bizlere şu düzgün ýörände bizlere pensiýa ýok-da hiç ýerden sebäbi ýurda girdeji getirmedik. Bärde de az ölegimiz hemme ýagdaýda işler. Ýuridik dokumentli işlemene mümkinçiligim bar. Zat az götürümler halkyň. Olaryň pensiýa aljagy belli däl-de. Indi täze Türkmenistanda nähili bolmaly pensiýa ýagdaýlary? Sosial pensiýa ýani sosial üçinçiligi gerýär. Bir çetinden hazyna bagly, hazyna töleýär. Her bir watandaşyň hiç ýerde işlemedigen bolsa edil azazyk
girdeji bilen günni götüren ya bir saglygy sebäpli işläp bilmedik bolsa, döwlet tarapyndan üçünçüligi bolmaly. Yani özüne yeterlik derejede, ökmali suratda bolmaly. Eger kim hünär edinip ýa-da öz nemesi bolup, kärhanasy bolup, ýa öz topragy, ýa maldarçylyk etdimi, oňa görä bolanda ýani işiniň dowamında pensiýa ýaşyna çelle belli bir derejesi hazyna salgyt hökmünde geçýär-de ahirinde diýen aýlanyp örilip şo pul beren puly ýene eme watandaşyň özüne gelýär. Ine häzir deňeşdireli ýene-de bir deňeşdirelik. Ine şu an topraklar, bizim topraklar ýöne näçindir biz kärende ulan topraklar. Ekýän ekinlerimiz paxta, arymly öle buğday. Ondanam ýurda hiç girdesi ýok. Diňe agramy bar. Ýani bizi meşgul etmek üçin edilen zatlar da. Şonuň üçin hem pensiýa gaty az çykýar. Bizim ýurtdaşymyzda. Ýani gün gurnamasyny da görmene ýeten nokta. Ýa-da Türkmenistanda hemme kişi iş üçünçüligi bilen yetiriljek bolan üçin girdeji etme öz hojalygyna hemem ýurda girdeji etmäne mümkinçiligi ýokary derejede boljak. Şonuň üçin häzir dollar hasap bilen uramyzda ortalama häzirki kärendeçi bilen gelecekde Türkmenistandaky şahsy mal eýesi diýip aýdyn ýa toprak eýesi ýa kär nemesi kärhana eýesi girdejisi uly bolan soň şoňa görä da göterim sanyny pula geçireňde ýene-de şo taýdan agrymly bölek pul göçüre çykýar-da. Ondan soň sen şol prosent görnüşinde hasaplaňda ýani pul görnüşine, prosenti pul görnüşine geçirýän bolan soň ýene şol ýanky açmydaly sen gowy pensiýa almaň üçin işleýän döwrüňde gowy girdeji etmek. Gowy girdejede eden soňam mümkinçiligiň bolan ýagdaýynda da ýene ýanky açmydaly hazyna arymly bölek pul geçýär belli bir prosent derejesinde. Ýene-de şol pullar sen pensiýa ýaşyna gelsende saňa aýlanyp örilip gelýär. Indi ştaýda ene we çaganyň maddi garaşdyryldygy. Ştaýda ikinji madda bar geçýär-de. Ýene-de biz ýurtdan masal alsak, bir näçe maşgalalar bar. Hatda men ene uzak gitmelde öz aýagy ucunda goňşularymyz bar. 6-7 san çagaly bar, 2 gojalyk bar. 4, 3 ýaly. Türkmende kän 3den az kän çaga edinmek nimesi ýok da ýani 3-4 täýirler 6-7den medinip ýan kaçdy. Indi şolaryň hiç şeýle şu ýagdaýda girdejisi ýok diýen ýaly birsi bazarlarymyzda ýani ýöleten bazarlarymyzda neme sürýär? Araba sürüp gelen giden hyzmatynda ýükünü daşıýar. Denanlar ýani başgalarynyň denany öýde otury çagalarynyň bilen. Beýleki goňşymam ýene şonuň ýaly ýurtdaşlara ýani watandaşlara suw ulagda motorda suw daşap bermek nemesi hyzmatyny edýär. Olam 7 san 6 san çaganyň yetmejegi gör belli bolup durda. Indi şol adamlar täze Türkmenistanda diňe 6-7 sany ýani çaga köp çagaly bolan üçin şolaryň bank hasabyna ýani eline diýip amalya bank hasabyna belli bir derejede pul geçiriljekdir her bir çagasynyň nemesine sanyna diýip aýtsak da. Oňsoň ýanky adamlar bu daşasyn ýoldaşyň mümkinçiligi bolsa bilemok başga iş etsin bolundy aýl diýip aýdym. Sady bir döwlet öz watandaşynyň iqtisady ýagdaýdan üçin bolmak üçin döwlet
şeklini saklayandyr. Eger bir ýurtda döwlet watandaşynyň ykdysady ýadyna ýa seredip bilmeýän bolsa, ýani ykdysady ýadyna seredenden soň sosial üçinçilik ýüze çykýardy. Diýmek o taýda döwlet ýokdur, ýani döwlet akly ýokdur. Şonuň üçin ýa-ni adamlar birisi maldar bolup biler, birisi daýhan bolup biler. Ondan soň bilmedim mene bir şoňşymyň elinden lekin ýani maýda çuýda işler gelýär-de, ýani nähili diýip aýdyn. Tamir işi diýerler türkler. Her türlü bir radio tehnika bejerme mümkinçiligi bar diýip aýdyn. Şol adamlara iş tapyp bermek, ýani elini işletmek, ykdysady ýagdaýyny galdyrmak döwletiň boýnundadyr. Öz watandaşyny sosial üçinçiligini ýetirmek üçin. Şonuň üçin täze Türkmenistanda PUDOKda ýani bu bölümlerde gaty uly öňegdişikler ediljekdir. Hatda öňki çykyşlarymyzda, programlarymyzda aýdylan geçilendir. Türkmenistanda el güýji ýetjek geldir ýa. Ýa Türkmenistanda adam sanyna görä potensial ýa adamlar pul adamlar ýa-da yer edinme, mal edinme ýa-da kärhana açma potensialy gaty ýokary derejede. Üstesine de biz ýüpek ýoluň üstünde oturýar. Ýani köprü hökmünde ol pandemiyalerimizden bar, bilen aýratynlyklarymyzdan bar. Şöyle ýagdaý bar. Ýani enelerimiz näçin şol döwlet enelerimiz 6-7 san çaga doğurup tamam teredi bilmän ýa-da 3 san çaga doğurup teredi bilmän Türkiýe çykyp gaýtýarlar ýa-da Rossiýa çykyp gaýtýarlar. Arada sosial mediada gawat geldi. Ýani 2-3 aýlyk däwegini goýup Hataýa işlemene gidip barýar. Ejeri bilen akkafy ýani atasy da şöyle ýagdaýlar bolmaly däldir. Bu gaty nä dogrudur. Ýa-ni hem enata hem çaga psikiki ýani basyş bolýar, ýani travmaly ösýär. Ýani döwlet üçin gaty bir ýalňyş hereket bolýar da. Maskalalar bozulmaly däl. Maskalar bütünlügi saklanylmaly. Ýani maskala institut diýip bir neme bardyr, guruluş bardyr. Şo ýagdaýyny bütünlügi saklanmaly. Ýani bir ýurtda döwlet akly ba bolsa, hemme taraplaýyn işlemeli bolýar. Şonuň üçin birgiden guruluşlar dörenmeli bolýar. Halkyň hyzmatynda, ýurdun hyzmatynda bolup durar ýaly. Şonuň içinde de ýani hem ykdysady ýani önümçilik etme ýa-da hyzmat etme mümkinçiligi bolmaly da. Şol işler ýola girilen soňam sosial üçinçilik ýani ýagdaýy ýüze çykýar, döräp bilýär. Näçe yarım galan maskalalar, üçinçi neme, yarım galan maskalalara döwlet üçinçiligini ýetirmek. Bolan bir reformalaryň biri da. Yarım galan maskalalar bolar. Ýene-de uzağa gitmelden Rossiýada ýene avtomobil nemesine, kazasyna neme diýär, awariýa diýip izlenýär. Ýa-da iş ýerinde hatalary ýogalýar, ýa-da ene aralarda 50 60 ýurtdaşlarymyz zäherlenip ýogaldylar. Ýani nemeler kimsesizler demesi öwlüsy bar şeýle Türkiýede, Istanbulda. Şolaram ine şolaryň ýyllarynda ýanýor ýoldaşlar galdy, çagalar ýetim galdy. Döwlet
şöyle taý sebäp bilen ýarym galan maşgalalara eýe çykmana borçludyr. Ýani döwlet guruluşlary bar ýerinde. Şu döwletiň şeýle politikasy bolmaly-da, ýani öz ýurtdaşyna eýe çykmaly. Hatda esasam agramly bölegi şo çagalar bilen zenanlara öňçelik berilmeli. Şeýle ýagdaý bar. Belli bir ýaşyna çellä aýly kap durmuşynda gerek olan ähtiýaçlyklaryny garşylamak üçin agramly bölek pul kömegi ediljekdir. Emesi barınma ýeri diýär, ýani jaý mümkinçilikleri ýok bolsa, o ýagdaýlaryna da kömek etmeli. Olam reformanyň içinde. Stadiýa 4-nji näme baýan ýatlap geçipdik. Köp çagaly maşgalara kömek pullaryny etmek. Olam reformalaryň içinde. Ýani köp çagaly maşgalary bilýänsiňiz, eneler, atalar stresiň içinde gelýändir. Ýurduň içindäki ýagdaýyna seredende stresde gelýärler, yetdim, yetmedi, ijegine ýetirilse gejegi ýok, gejegine ýetirilse ijegi ýok. Özleri hasam ýatdan çykarýarlar özlerini. Şonuň üçin bu çagalar, köp çagalar her bir çagada okumana hukugy bardyr. Köp çagalar aýratynlygyny nähili edin, ýani okumakda ýa-da bilmedim bir hünär edinmekde şolaryň näme gözden goýulmaly däl eşe maşgalalar. Ýani en asasyna döwlet kömek etmäne borçly. Ýa-ni häzir köp çagaly maşgalalarda iki adam işlemene mümkinçiligi bolanokda iş olaýyna dende de biri isledeň islemeden öýde bolup gerekleşik galýalar ýa diňe ejeleri galýalarmy ýaş çagalar maddi taýdan manevi taýdan kömegi ýetirip durmalydyr döwlet. Bärdendi 5-nji stadiýa bar kaldym-da ýaş çatynjalara öý edinme, ýani barynma edinme mümkinçiligini döredip bermek belli bir agramly bölegini, ýani jaý edinende agramly bölegini döwlet garşylamaly. Sebäbi bir ýaş maşgala bir çyraçyk bir döwletdir. Bu döwletiň başy berk tutulsa, ýani berk goýulsa fundamenti, ýani dowamatam uzak bolýar. Biziňki bolsa Türkmenistanda näzirle bergi bilen ýaşyň ýetdi, deňdoşuň öýlendi, deňdoşuň turmuşa çykdy. Bolsadan öýlenin biz aktyp görjek, şonuň ýaly narratifler bilen maşgala edinýärler da. Ýani maşgala edinen oklarda toý ýalar, ýaşlar. Ondan soň horhelak bir ýerden yer edinjek mellek yer diýip jaý saljak bir giden pulsuzlugyň içinem olan üstesine horhelak bolup görýärler da. Jaý salynýança her halatda 15-20 ýyl geçse oglu ýetişgidýär da. Bu ortada da olaryň ne duşy bar, ne oň ýyl banýasy bar, ne polly, düşekli bir jaýlar bolýar bir wada. Şonuň üçin saglyk ýagdaýynam ýitirýärler da. 40 ýaşyna ýetenlerinde hem ýurduň agramly bölegi keselbent bolup geçýär. Men diýip işe durmaly wagtlary hem ýaşlar keselbent bolup geçýär. Türkmenistanyň häzirki tebigi ýagdaý bilen suw hapalygy bilen, howa hapalygy bilen, ondan baskysy bilen häzirki özüň häkimetli körkegi oturan toparynyň özüni baskysy bilen işsizlik bilen biziň ýurtda ýaşlarymyz
da gaty ir wagtda, ýani kesel bolýarlar, travmaly, psihiki taýdan dengesiz bolup ýetişýärler. Elbetde özleriniň psihiki taýdan dengesizdigini bilenoklar halk köpçüligi ola bilgisiz goýulan soň ýöne analiz geçirilende, ýani öz işiniň ustatlary, sosiologlar, psikologlar bilen analiz geçirilende şo ýagdaýlar her bir Türkmenistanda görünýär. Şonuň ýaly ýagdaý. Häzirlikçe şu sosial kömeklerin durup geçmeli. Ýurtdaşlarymyzdan soraglar, bagwata ýatyp bilerler. Aha. Aha, sağ bol Merdan ağa. Şu hemme zat barada gysgaça toparlap aýdyp berdiň. Ýöne indi muny çeýnäp düşündireli halkymyza. Näme üçin bu reformalar edilmeli? Näme üçin bu sosial ýardamlar, kömekler edilmeli? Näme üçin döwletiň puly şu adamlara gitmeli diýilen nemeler, soraglar döremez ýaly adamlara iň başyndan düşündirip bereli diýen men öz pikirimçe. Ine sen aýtdyň da köp çağaly maşgalalara, zatlara kömek etmeli, zat etmeli diýip ýöne bir nemeni häzir gurrungy biz soňundan başladykmy diýen. Onu birinji baştan başlasak nähili neme etýär sen pikiriňçe bolarmy, bolmazmy? Ine ýaş çatynjylar bilen gutardyk da häzir neme sanap. Ýöne şonu iň başynda aýdyp bersek ne mysal üçin ýaş çatynjylar ine bir ýere bir ara geldiler, toý etdiler, zat etdiler. Ýöne bulary sosial bir basky bar üstünde. Näme? Hany çağaňyz olanokmy? Siz näme üçin çağa döredeňiz ok? Hany biz agtyk görjek diýip neme diýerler. Ýöne muňa gelmezden ozalam. Näme üçin şol toý edilýär? Şonam aýdyp geçeli Merdan ağa. Ine bizde garrylarda pensiýasy özüne ýeten ýok. Pensiýa näme diýsek, olam daşary ýurtnyň basyşyndan, baskysyndan gaçmak üçin berilýän ujypsyzja bir pul möçberi. Gördüler özüniň edýän işlerine badak boljak bu ýurtdaşyndaky hak hukuk goraýjylary. Bularam aýtdylar, ýok, Sapar Murat Niýazow ýaly etjek däl, biz hökman zat bereriz diýdiler. Näme diýilýär oňa? Pensiýa. Näme? Pensiýa berenlerinde de nähili beri özüne ýetmez ýaly berýär. Ne bir ildeşimiz aýdypdyr da, Leon. Şonu häzir ekrana getireýin men. Biziň ildeşler ýok, o däl. O däl eken. Ne halkymyz näme üçin en atalarymyzyň biziň pensiýamyz 5 gün ýaşamak üçin ýetýär, galan 25 güne näme iýmeli diýip hakyny talap eden ýok diýär. Ne şu taýdan başlasak gowmukän diýen. 5 günlügine ýetýän pul bilen pensiýa berdik diýip ýalan gurrun bilen zat edip saklap gelýärler. Soň bular näme etmeli? Galan 25 güni özlerine hyzmat etmek üçin bir zat döretmeli, bir esas döretmeli. Hany onda men oglum bolsa ogluma, gyzym bolsa gyzymy çykaraýyn. Oglu bolsa ana ýaşady. Näme üçin? Ogluny öýerer. Soň näme der? Muny öý işlerini edip berjek bir hyzmatçy geler munyň öýüne. Şoň ýaly şo göz bilen seretýärler. Bolýa bizde bir näme edep däp de sur diýe, näme diýe hormat goýup zat edip onuň işlerine ýardamjy bolar ýene nämedir? Ýöne häzirki döwürde ana özüme gul aldym diýip seretýärler. Bu bir. Ogluny öýerdi, zat etdi. Indi bulary bir ýerde tutmak üçin bir näme etmeli? Hany siz näme edeňiz ýokmy? Maňa bir agtyk beriň diýe. Bular toý etdirenden soň agtyk garaşýar. Ondan soň agtygam berdiler muňa. Soň näme etmeli bular? Bir taýda işlemeli, bir ýerde işlemeli, zat etmeli, üpçün etmeli maşgalany. Häzirki ýagdaýda Türkmenistanda üpçün edip bilmeýän nime? Bir sany çagasy bolanam maşgalany üpçün edip bilen ýok işsizlikden, häzirki döwredilen işsizlikden. Näme diýe? Ýurtdaşyna gidýär. Ýurtdaşynda soň maşgala şo taýda dargamağa başlaýar. Şo taýda fundamenty goýulýar, dargamatmak. Şonuň üçin, şoň ýaly ýagdaýlaryň bolmazlygy üçin sosial ýardamlar, sosial kömekler hökman berilmelidir.
Näme üçin? Ine toy etdi, öz puluna nemeden yok, onu karz alıp zat edip bir yerden nemedip ilden galmajak diýip toy etdi. Borca batdy. Ýene ýaşamak üçin bir yer gerek buňa. Gaýynlary bilen zat etmedi, oňuşmady, täze bir jaý gurup çykjak bular. Jaý gurmak üçin hem karz aldy, zat etdi, bir tarabyny dikeltdi diýelim. Soň borja batdy ýene. Ýene ýurdun daşyna çykmaly bolýar. Ana şu zatlary bolmazlygy üçin sosial ýardymlar, kömekler edilmelidir. Ondan soň haýsyna gitdik? Nowat boýunça gideli. Ine ýurtdaşynda maşgalasyny eklemek üçin ýurtdaşynda işlemeli boldy. Ýa-ni ýakynda nemede Türkiýeden bir watandaşymyzyň inşaat işinden bir yerde ýykylýar, videosunu görüpdik, zat edipdik. Bir tarabı göne nemetýär, beýnisiniň. Dolu maýyp bolýar. Hiç işe ýarapsyz. Hem gazanç edip bilen ýok, hem maşgalasyna ýük bolýar. Ine şu Hmm. öňden hem kösenip gelýän bir nemäniň, halkyň ýene bir üstüne kösençler ýüklenýär. Özüniň maşgalasyny eklemek üçin ýurdun daşyna çykýar, ýöne ol gaýta maşgalasyna ýük bolup kalýar. Şonda da ýine maýyplara, zatlara sosial ýardymlar berilmelidir. Häzirki wagtda sosial ýardymlar berilýär diýip aýtýar. Ýöne Merdan aga sen bilýändirsiň şu ýurdun içindäki ýagdaýlary. Sosial ýardymlar nähili ýagdaýda berilýär? Barmy şu zat? Ýetýärmi şu berilýän zatlar? Bir mysal beripdiň da mardan. Ha. O aýna şeýle bolýarda ikinji ýyl başlady. Enäniň men çağanyň maddi garaşdyrlyk şoň üstünde durup geç. Ýan gaýdan bilen şoňa barýan ýa. Ine ýöletende men uzaga seretjekkel. Bu ýagdaý diňe men gözüm göreni, gözüm görmeýänam pikirlenip bir statistika çykarsam boljak da. Bir maşgala tanýan är aýal 3 tanam çagajyklar bar. Ýylyň geçmegi bilen çağanyň ulanmagy bilen informasiýony, ýani teknologiýaň ulanmaly, ýeýjek, geýjek, okajak, ýani çykdaja artmak bilen ýylyň geçmegi bilen. Türkmenistanyňky häzirki ýagdaý bilen her maşgaladan bir adam işlemene mümkinçiligi gat az ýagdaýda. Ýani işlände de ýetenok. İşledi diýdik bir maşgaladan. Ýoldaşy çopançylyk edýär, elinden hünär gelenok. Hünär gelen bolsa bu ýagdaýda döwletde onuň hünärini açyp bilme, potensialyny açyp bilme mümkinçiligi ýok. Onuň üçin neme ýok-da, altyapy ýok. Ne gitdi? Garyş bolmasa etjek diýdi. 2 aýla, 3 aýla meýdandan gelenok. Ýygynda 3 tane çagaty aýaly. Indi ýanky ýoldaşynyň getirýän aýlygy ýetenok, gojalyga, dogrymy? Aýalam meni boşatmaýyn diýär, hakda towa diýär. Onuň munyň işini edip berýär garat, onsoň goňşusy hakda çygit uýan makinali, ýani aparat alýar. Hakda çygit uýan. Onsoň heme goňşusy ýakyn bolansoň, hem aralary gatnaşyklar gowalansoň, ýani bir-birine bähbitli ýagdaý seredýär, göz öňüne alyp, ýanky denan ýanky gojalyga işe barýar, ertir barýar, akşama diýen pakty çygdy uýan. Indi şu işin dowamında ýanky denan maşgala şu makinanyň uýan ýerine bir taýsebäp bilen elini uzatmaly bolýar. Elini uzatmaly. Ýani tekniki işini ýalňyşrak edýärmi ýa näme bir neme taýsebäp bolýam garyp tagely içine gidýär, ýani makinanyň içine gidýär. Elini çeýnýär. Tagna gol nemesine tirsegine çeller. Şu taýda ýanky denan maşgala şok geçirýär, gelýärler. Medik diýilen zatlar gelýär da alyp gitýär. Ýanky denany elini kesmeli bolýar ahirinde. Tirseginden ýok. Indi ýurdun içinde komissiýa düzülýär da bir giden raşlardan.
Ýöleten etrafına çagyrýarlar. Hakykatdanam seniň eliň gopukmy ýa ösmene mümkinçiligi barmy diýip barlaýarlar ýanky zenany. Ýöletende komissiýadan geçýär, birden walakida ýanky kagazlar doldurýarlar, oňa da ýene özüň pul çykarmaly. Eee, Ondan soň mara gitmeli. Mar vilayat näme komissiýasyna geçmeli. Menem aýdýan, näme indi barlaýarlar o taýda seniň eliň gopak, dirseginden ýok. Şu näme sen Harry Potter däl sen gurugy täzeden näme derýärli, dörer çykarýarly. Sen eliň ösmejegi belli. Ýene de şonda da şonu ýylda ýöletene çagyrýarlar, ýylda mara çagyrýarlar. Ýöne kagaz sosial üçinçilik bolýarmy o taýda. Berýänam sähelçe pul onam burnundan getirýärler. Ol üstesine de ýanky zenan maskala şok geçirýär näme. Yani eli çeýnelýär, bir näçe wagtlap tagatlap za çekýär. Onuň şo ýürek gowşy ýaşa taýda. Ağırlara dayananok da däri derman saklan. Indi şol iş mümkinçiligine ýa özüne hyzmat etme mümkinçiligi näme diler da belli götürme kesilýär. Indi şo taýda şoň ýanky zenanyň özüne bir adam gerek. Bular bolsa onu komissiýa süreklep üstüne de ýüregi gowşak halynda. Gözüňe görnüp durar, şol adamyň eliniň öz çykmajagyny, özüne hyzmat edip bilmejek. Sen oňa näme hyzmat berdiň-de onuň ýüregini bir sagdynlaşdyrmak üçin, kadal ýagdaýa getirmek üçin o komissiýa çagyryp görmek. Näme gerek? Şeýle döwlet akylynyň ýoklugyny görkezýär. Täze Türkmenistanda nähil boljak, şonuň ýaly bolmazlygyny biz islämzok, bir maşgalanyň bir iş sebäp bolsun ýa bir kaza sebäp bolsun bir eliniň aýagynyň gopmagyny biz islämzok. Ýöne şöyle ýagdaý bolanda döwlet akly, ýani döwlet guruluşlary eýe çykmaly watandaşyna. Gerek bolsa adam tutup hyzmatyny etdirmeli, ýok gerek bolsa özüne aýlyk töletmeli, çagajyklaryna seretdirmeli ýa ýoldaşyna aýlyk tölemeli, ýoldaş seretmeli. Garaz deka galmaly däl ýanky zenan maşgala. Türkmenistanyň bar berip bilen sosial kömegi şo. No. Sosial kömekler bu näme üçin altyapy gurulan. Korrupsiýa üçin. Şu taýda sen şuň ýaly kösenmejek bolsaň, maňa da 3-5 manat bir zat ber diýip hamtama bolýan emeler bar da o taýda şu taýda. Ana. No. Şonu ýürite gurnaýarlar, ýani kaçynda korrupsiýa bar. Ýürite diýip düşünýändan soň yani ýylda komissiýa, ödem ýöletende geçmeli komissiýany soň Mara vilayaty şäherine gitmeli. Oňsoň şo gitmejek bolsaň ýylda baranda Mara vilayatyna barmaly. 10 aýlyk aýlyk al, ýani 10 aýlyk bir aýlyk tölegini al. Ýani şonuň 2 aýlygyny bermeli, gelmejek bolsaň ýylda berip durmaly. O indi biziň aýtýan nemelerimizden maýyplara goldaw hökman bolmalydyr diýdik. Ondan soň ýanky aýdyp başlanymyz bar. Bir maşgalalar şoň ýaly bolmazlygy üçin öňüne almak üçin ýa-da şoň ýaly durumlara düşenleriniň ýaşaýyşlaryny biraz aňsatlaşdyrmak üçin hökman maýyplara goldaw berilmelidir. Ondan soň diýeli maýyp bolmady bu ýaş çatynjalarymız. Hikayamıza devam edeli. Yine ondan soň yarım galan maşgalalar owa. Yazanım bilen aýdanım dengelmeýän bolup biler häzir. Diýeli şo ýaş çatynjalarymyzdan biri aradan çykdy diýeli. Maşgalamyz yarım galdy diýeli. Indi şu durumda Türkmenistanda hiç sadyň ýoklugy, hiç hili kömegiň ýokdugyny açyk hemme kim bilýär. Ýöne bolmalysy nähili şondan bir azrak nemedeli, gürleşeli.
Indi o başyny başlalar näme häzirki Türkmenistan'da masalalary. Indi ýaşatynjalar çagasy boldy bolmady indi. E, O da onun meselenin üstünde däl-de ýaşatynja bir aýryldy diýende indi ştaýda nähil baskı başlýar. Esasy baskan zinanyň üstüne bolýar. Yani ýoldaşy aýryldy ýa ýoldaşyndan aýrylyşyp geldi şonuň näme bir ýaly bolanda öýü ýok bolsa, ýa-ni zinanyň öýü ýok bolsa, toplumyň baskysy, ýani adamlaryň, toplumyň däl adamlaryň baskysy, birinjilikle en atrasynyň baskysy. Ondan soň näme? Bir aýtgy bar türkmençilikde. Dulaýalyň malymy diýip, ýani bir zenanyň başyndaky ýoldaşy aýrylsa ýanda ýoldaşy şonuň hemmesi biziň nemämizde şeýle gözle seretdirler, ýani ab hökmünde seretdirler. Her kim ulanjak, el wagtsa aljak, horlajak, ejizletjek ýankyny. Ondan Türkmenistan'da aýdýana birinjilikle en atasyndan gelýär ýanky baskı. O zenanyň öýü ýok bar ýaşar ýa. Dogry. Ondan soň ykdysadyýaty ýagdaýyndan hiç ýeli näme kömek ýok ýani. Öýü ýok bolanda birinjilikle näme diýip psihiki baskı başlanýar özüne. Ondan ýanynda çagyrjyklar bolsa, çagyrjyklaryna da geçýär, ýansýar. Bir gün däl, iki gün däl ejesiniň akkasynyň aýal doganyň öz öýünde däl başga ýerde ýygyp ödýip aýlaly. Ya kwatira bolanda da. Şo baskı bolmaz ýaly, ýanky zenanyň öz adyna öýü bolmaly. Döwlet bunu üpçün edip bermelidir. Yani döwletiň borjydyr watandaşyna ýa çykmak. Döwlet guruluşlary. Ondan soň pula ätiýaçlygyna sowmak üçin, mal barlyk edinmek üçin hünär alyp bermek mümkinçiligini, ýani işletmek mümkinçiligini döretmeli. Ýaş çagalar wa bolsa, işe gitmäne mümkinçiligi ýok bolsa, öýünde oturan ýerinde çagatyna serden üçin aýratyn pul mümkinçiligi döredilmeli. Ýanky sebäbi adam döwlet öz üçin öz bekasyny, ýani dowamlygyny islese, bir ýurtda döwlet akly dowamlygyny islese, adam kazanmaly. Adamyň kazanjak bolsaň, adam üçinçiligini etmeli. Birinjilikle psihik tarapyny goldaw etmeli. Psihik tarap goldanmaly. Olaryň ýanky zenanyny ýetişdirjek çagalary özüni ýetir görmeli. Ýani ýetim bolanda enasyz, atasyz, ýetir bolanda her kimiň el urup agyz urup biljek ýagdaýy da. Gerek ýerinde ýaşlysyna mümkin etmeli, gerek ýerinde okuwyna mümkin etmeli. Ýani käl aýtmaly, ejelerine de pul, ýani maddi varlyk mümkinçiligini döretmeli. Ýa-da zenany aýrlaýan nädende erkek ýani ýoldaşy çagalan alkalyp beretmek mümkinçiligi bar ýagdaýynda ýanky kömekleri ýanky erk adam etmeli bolýar. Ýa ol maşgalanyň nemesi döwlet adamyny aýyrmaly däl bir-birine. Eten erkek ekeniň bar çagalan ýaşlar tapşyr ýa internada tapşyr işle diýmene ýagdaýyň bolmaly däl da. Ýok, onu ýazasyp bolmaly. Sen erkek bar günüň görersiň diýilen ýagdaý bolmaly da. Öyle düşünýärler. Täze Türkmenistanda şeýle ýagdaýlar ediljekdir. Ol mümkinçiligim bar, bolarym. Biziň nemelerimiz, ýani türkmen halkymyzyň bizatlary görmäň soň ulakanyna ýurtdaşyna çykan soňam gözüň bilen, göreniň bilen, beýniň bilenem oturtmasaň beýni kelläňde nemesi efektiv bolanokda. Şonuň üçin görýän zadyny analiz etjek bolýar. Nerden kömek alýar, näme üçin kömek alýar, näme sebäp bolupdyr,
kömek etmedikkä ýa-da näme bolýar? Döwlet tarapyndan kömek etmedikkä. Şo zatlary bir näçe soraň üstünde işlemeli bolýar-da beýnini işletmeli. Ene kapitalyny gürleşdik. Indi ýuwaş-ýuwaşdan pensiýaga geçip bilersiň. Merdan aga. Ýol. Şu pensiýany başynda aýdyp geçdik-de. Pensiýany başda aýdyp geçdik. Ne şu yeter derejede adamy özüne ekläp biljek derejede pensiýa berilse, şol öz çagasyny gynap durumşa çıkararmy? Ne durumşa çıkarıp maňa garramda seredip biler ýaly bir kul gerek diýermi soň? Ne aýtjak, näme aýtjak bolýandygyny bir azrak nime açykrak bolsun diýip bir mysal getireýin-de. Amerikalı bir neme var, çift. Er aýal bar diýelim. Olar pensiýa çykypdyrlar. Çagalary eýem 18 ýaşy dolmanka her kim her ýere gidýär. Olar eýem kulturasyna oturupdyr, zada edipdir. Ýöne bular zada geçenden soň pensiýa çykandan soň pensiýa aýlygy bilen hatta ýaşap ýören jaýynam satyp kruiz gezelenjine geçýär. Dengiziň nemesinde 12 aýlap gezip ýörler. Öz pensiýalary bilen. Pensiýalary öz kartlaryna ýatýar. Bularym arkaýyn ýylyň 12 aýy nire ýylajak bolsa şo taýy gezýär. Soň şunňaly ýagdaýda adamlar, biziň adamlar soň öz çagalaryny öýermek üçin, zat etmek üçin nemede oturarmy? Dyzap oturarmy? Öz çagalaryna azar berip oturarmy? Indi ýene de Türkmenistanyň başyna başlamaly bolýar-da. Edil şöyle bir edil häzirki düzgünle ýalňyş gelýän düşünje bar-da, naratifler diýip geçdik bir. Belli bir ýoldan çykman, oturulan düşünje bar. Bizde häzir nähil bolýar? Gyzyň 17-18 ýaşady, göze göründi, durmuşa çykdy. Äre hyzmat üçin taýinlik görýärler. Özlerem bilen oklar ejeleriň gyzlaryny näme taýinlýar. Paralerinde dikin edip bilsin, nahar edip bilsin, hyzmat edip bilsin, gaýnatyna hyzmat edip. Indi eneleriň, atalaryň gyza tarap gören nemesi göz ýetimi durmuşynda boljak, ýaşajak durmuşyny şöyle çizýärler. Indi birdir-ikidir gyzym okuly bolsun, diýene bolsun, häzirki ýagdaýda nähil okuly bolup bilýär, diňe neme bolup bilýär. Eli kagazly bolup bilýär. Ütleşik akyllan berip bilen oklar. Akyl barada berip bilen ok, ýani bilim berip bilen oklar da şol okajak, pul berip giren ýerinde. Indi oglana geçeli, oglan nähil etişdirýärler. Efkerliň edip geldiň, oglum derre boýuň ýetipdir, öýlen. Birini al. Halasýanyň barmy, gözüňde biri barmy? Ýani bir zenan maskalaryny ýanyňa getirmeli da gyzy öýletmen öýlenmeli. Indi bolam şöyle bir ýagdaý bar. Bir Arap düşünjesi diýip pulsuz otykan, ýani ýorganyň öre aýagy uzat diýerler. Bir giden pul çykarýarlar, soňam halktan sen karz edýäň, dogry dälmi? Karz edýäň, karz bermeli puly. Enaň ataň toýgunyň ertesi gystap başlaýar. Bolun, bergiler beriň. Men borç ýerine ýetirdim, men seni öýlendirdim diýär. Altınlara bizne verin. Näme? Nirä gideýin? Sonra yüzlenýän sen indi öýüň erkegi hökmünde. Eluna Rossiýa ýa Türkiýa, Polşa, nirde dostuň ýanyň ba bolsa git çataýyp. Ba dalyp gideýin çaňam. Bir ýyl ýarym, bir ýyl geçýär. Bedenleňiz tagdyn bolsa bir bäwejik alýaňyz. Bolmasa ikiňem gitiňde jaýa maşina pul neme toplaň. Çagaňda özüň sereder. Ana.
o taýda çarp çağaňdan kesildiň. Gitdiň islerbe ýurtdan çykyp gaýtdyň. Başda bergeň berjek bolarsyň. Soň maşgallarda bolýar zatlarda özümizde öýdineli. Bolýar. Soň öýüň pul nepesini aladasyn et başlasyň 2 san 3 san jaý bilen bitýän bolsa ýani 70 kvadrat bilen bitýän bolsa sen 200 kvadrat 300 kvadratyň nemesini tutup başlasyň. Niyetini edip başlasyň. Ondan soň gapdandan ýaşmyza maýyt berýär deri ulam alaly. Şonuň ýaly narrativ bir bolar bolgusy çykdaýjylar, ýalňyş pikirler, ýalňyş düşünjeler. Yani bir gyzyň oglanyň toý etmäniň ýa-ni başynda ýalňyş başlanýar da fundamentda. Owa. Wagty gelmeli. O ertek gün sen bu ýurda senet görä ýaşap bilen ýurduňda. Sen nädik bunu görmeli o ýurduň içinde. Çağaň boldy ertek gün çağaň bolmasyn. Bolmadyk ýagdaýynda sen nädik bunu görmeli. Ejeň ataň zordan salanjaýynda, ýyllar bol salanjaýynda tıkylyp oturjakmy? Ne gülüşüp bilersiň, ne hıňraşyp bilersiň bir-biriňe. Ol näme? Şak leva, şak brava, rastrel der, şonky ýaly açyk zonanyň içinde girip görüň ýaly. Orun ataň gowyny ýaramaz, enen görüň ýaramaz, sen onuň baryňam jahil bolansoň bir-biriňe düşman bolan bir ýylyň içinde. Çakyrra, taýyn düşman. Bir-biriniň ýüzüne gülüp bakarsyň, ýalan sözler böyle içinden jahiliň ýagdaýy ittepşik diýär, ittepşik bolup durýar. Şoň üçin ýaşlarymyza täze Türkmenistanda başga bir nemäni öwretmeli da, ýani bir abyrynçylyk bilen bir aýakdan ahlak derejäň almany öwrenmeli, ahlak bolmaly näýärde. Halkyň içinde özüňi nähil alyp barma etikasy, iş ýerinde nähil özüňi alyp barma etikasy, toý näçin edilýär. Toý müňläp pul çykaryp etseň bolýarmy ýa-da 5 tane adam bolup toý dawaryny bellek geçip galan puluny öýüňemi ýa ulagyňamy ýa bir bilemok gezmäne gitjekmi ýurtdaşyny ýa mal hal edilecekmi, bir toprak edilecekmi? Şo zatlara sowagynda peýdasy barmy? Şo zatlara öwretmeli bolýar. Elbetde döwlet sistemasam ýa kaçmalar ýaş satynjalara kömek etmeli diýler. Şonky bir goldaw edip durmaly, arka edilmeli, ýaşlar arka edilmeli. Näme diýär? Ýigidin bolmasa atçy ýaragy, bolmadan gaýraty diýär. Şonky ýol görkezip durmaly ýaşlara. Näil ýagdaýynda sen adam ýaly ýaşap bilersiň, näil ýagdaýda sen ýurduňa peýdal bolup bilersiň, näil ýagdaý edende sen ýurduňa parazit bolup bilersiň. Özüňe bileňok, ýöne sen parazitlik edip görýän ýurduňa. Enaňa taňam şonuň ýaly bilmän sana kömek etdim diýip sen men seni öýlendirdim, men borçumy ýerine ýetirdim. Ýa-ni sana parazitlik edip durşal, sana ziýan edip durşal şowa. Eze hakka eti nädik bunu görmeli. Ýa-da men özümde de bolup geçdi da şoň ýalarda. Ine ulu oglum öýlenmekçi boldy. Mamasy şeýle diýär-de, mamasy babasy. Tamam öýlesin de diýdim. Ertek gün nädik bunu görmeli bular bu ýurduň içinde diýär. Ay ilguna görüp taşar döwlete da gider işler näme? Rızkı veren Allah diýerler. Hawa, rızkı berýär. Habar ýok, rızkyň gulla niýetlenendigini, ýani gündelik gulla nähil? Pay ýok berilýär. Çaýır bardyr, çaýyryň üstüne dökülip berilýändir. Gumyň üstünde iýdi. Ene biziň kämşol ýurduň içinde de gumyň üstünde rızkymy diýip börs ýurduň daşyna çykdy. Çağalamyzdan aýry bolup gumyň üstünden rızkymy diýip dil yetmeçiliginiň ýa bilmezçiliginiň bilginiň köp zadyň üstünde ýa-da sen düşünmäniň bilen ol saňa täsir etmän duranok. Sen aýtdyňmy şo sözi? Şo söz täsir edýär, şoň öz güýji bilen gelýär şo.
Edil Türkmenistan häzirki ýagdaýynda ýaşlar akıl etseler ölünmeli däl. Ölünmeli däl. E, Ýurt düzetmeli adam şekilde. Ýurt bolar ýaly. Ondan soň ölünmene, ýani toý etmene mümkinçilik görebilir. Sen ýani ölündüň-de barzen erkekmen diýip ölündüň-de aýalyňa men seretjek diýdim. O men özüm sereden öýden beýden diýip seretdiň. Erkek gün şol helak bolsa sen jogap berä şol adama, dogry dämi? Ozan wagtyň geçmeginde bäweňiz boldy, bäweňiz soň çaga öwrüldi, ulaldy, zat etdi. Olary da sen günäkara. Yo men bilemokdum diýmäne mümkinçiligim ýok senin. Men aklym çatanokdy, bir aýdan okdy. Mümkinçilik ýok. Ana aýdylyp duşwa, meheke aýdyp duş ýagdaýlar ýalňyşdygyny, ýurda çıkmalygyny aýdyp duş. Şonda da jogapkärçiligi alyp bilmän bolsam, ýani senin adamlyk derejäniň emme digini da pesdigini görkezýär. Seleksiýanyň işi diýer. Diňe şu pensiýa ýetmezçiligi şoň ýaly iterýär. Hoş bir san başda bir san ýalňyş etdiňmi, fundamental ýalňyş etdiňmi, ýa-da teplen gidip barýar. Ine şu basit bir neme ýöneke bir mysal bilen görkezeýin. Adamlaryň gözünde janyny biler ýaly. Ne eýnimizde häzir köýnek bar diýelim, dämi? Dogry dämi? Düýmelerini iliklep nemede koýan köýnegimiz bar. Ýöne başynda başlap şonu ýalňyş ilikläp başlaýanda soňunda dogry çykmajagyny hemmekim bilýär. Şonda da şoň ýaly. Ýalňyş bir hereket bilen bütün hemme zady bulaşdyryp bolýar. Owa. Ýuwaş-ýuwaşdan soraglara geçeýinmi ýa-da aýtjak zatlaryň dowam etjekmi? Yok, aýtjak zatym kän bolýar, temadan azy gyrarak geçýärmi? Enataryň täsiri, mukaddesligi, şu zatlary jemläp, ýöne bolýar, oňa da geçer. Allah. Şu taýda bir sany sorag bar, şoňa jogap berip, soň ýene beýleki aýtjaklarymyza dowam ederiz. Umida hanym ýazypdyr. Täze Türkmenistanda haýsy guramalar adatdan daşary betbaçylyk ýagdaýlarynda nähili sosial kömek beripler diýe. Täze Türkmenistan barada howp apat karasat durumunda haýsy guramalar nähili sosial kömek berip biljek diýe. Olam sosial kömek bolan üçin ýykaty sora men pikirimçe. Owa ine uzağa mitmelde lewapil ilimizde has agyrly bolup geçdi. Marada da şeýler geçdi, ýöne lewapça bolmady. 20-nji ýyldam kat ýalňyşmaýarsam apat geldi, ap tupany geldi da. Indi şo taýda eden halkyň uçaklaryny uçurup goýberdi. Bir halkyň ýetkisine sebäp boldy. Yani ýoğlanlar boldy, yaralanlar boldy. Ýykan ýymrançylyk, elektrik nemeleri pozulup, internet barada, telefon barada gürülmem ýok. Indi şo taýda döwletiň edip birinji etmeli zady suw bilen şoňuň dowamında ýani akban geçdimi? Agyz suw bilen imit paýlamaly, birinjilik bilen etjek zady. Birim ýanky neme lukmançylyk kömegini etmeli. Yaralı barmy, ya bir agrak yaralan, ýeňirak yaralan. Ozan psikologlar aýlanmaly. Täbi çagajyklar bar, ya beýle zatlardan bir çekinýän, gorkýan adamlar, bularyň psikiki ýagdaýlaryny düzeltmeli bir türkmençilikde bir söz bar, buğday nanyň bolmasa buğday sözüň bolsun diýär. Yani psikologiýany oturtmaly birinji bilen ýerine oturtmaly. Ondan soň näme boldy şo taýda üçekler uçup gitdi, jaýlar ýykyldy. Ýaşar ýaly, şo jaýlar ýaşar ýaly ýagdaýa getirmeli. Eger ýaşar ýaly ýagdaýda däl bolsa, tapdandan başga jaý emet bermeli, gurnap bermeli, mümkinçiligini döretmeli. Ondan soň başga näme edilipler o taýdan elektrigini düzeltmeli täzeden. Ondan soň interneti düzeltmeli. Şöyle bir ýagdaý bar da, bir zady hyzmaty halka berýär,
Agsuw çekdiňmi? Şonuň hyzmaty bolmaz ýaly ýa-da şonuň ap tupanlarda ýagdaýda az etkilener ýaly ýagdaýda döredip bermez şo hyzmaty. Yani ýa-da elektrigem çekende ýa-da internet kabel çekende kaptandan köp yerlerde neme polotdan tel wadyr ýani şu şebalada da üzülmesin, aragatnaşyk bozulmasyn. Şeýle ol adamlaryň meselem lewap ilinde elektrik gitdi, tok neme gitdi, internet gitdi diýem. Olaryň başga şäherlerde dogan garyndaşy bardyr, bir dost ýary bardyr ýa-da ýörüýän gulluklaryň neme hyzmaty bardyr, aragatnaşyk ýagdaýy. Bu zatlarym kesilmeli däl da bir gün şemal geldi, bir gün neme boldy. Ýykanymran bolmaly däl da. Yani iş edende fundamentalny ykjam etmeli eden işini. Yani sähel ýerde bozulup neme edip halka ziýan etip durjak bolsa bolmaýardy. Şonuň ýagdaýy ozan yani lukmanlar yani adamlara ziýan çeken adamları wagtala olam ýa bir ýakyrrakdaky owa ýer bolsun ýa etrawyň nemelerine bolsun gerleşdirmeli. Garry näme ziýan çeken bolsa şonu ödäp durmaly. Ene jaýsyz galan bolsa goňşy olam da ýatyp durup bilýärmi bir hepde bir neme bir ay öňünden ýok ýatyp durup bilmeýän bolsa gerek bolsa gyşy günler konteyner bermeli, tomuz günleri gerek bolsa neme çadyr getirip bermeli. Garry gyzgyn naharyny üçinçilik etmeli, arasda suw nahar nemesini suwuny garry adamyň ihtiýagyny neme durmaly da. Yani ätýaşlyklaryny üçinçilik etip durmaly. Elbetde bu zatlaryň üstünde protokol döwlet meçhöründe protokol ýazdylar. Ýöne yani yerli häkimetler diýýär, yerli dolandyrşylar hasam üstünde bolan soňlar hasam neme ahil diýýärden bolýan işleri ýa-da geçende ene tarihde nirde boldy meselem Türkiýede boldy şonal ýagdaý. Adamlara näme gerek boldy? Birinjikine suw gerek boldy, gyzgyn nahar gerek boldy, tualet üçinçiligi gerek boldy, aragatnaşyk gerek boldy. Dogrymy? Ondan lukmançylyk kömek gerek boldy. Şo zatlar näme gerek? Mene 1 2 4 5 6 7 10 tip tane ýa. Şo zatlary ýönetim institutlarda näme etmeli? Näme diýsem? Makala ýazýarmy ýa protokol düzelýärlermi? Nähil ýagdaýlarda halka näme gerek bolar? Nähil bolanda näme gerek bolar? Şo zatlary nemedir? Işini bir ykjam ýagdaýda öňünden taýinlik görüp bolan ýagdaýynda şonuň ýaly hereket etmeli. Meselem lukmanlar şol apat bolup tunira ýetişmeli. Ýa-da nemeler aragatnaşyk işgarlary, internet, telefon süýärler. Olar nähili özüni alyp barmaly. MÇS diýilen apat gullugy. Olar nähili özüni alyp barmaly. Ozon näme diýýärdiň? Vertolyot ýokary galdyrýarlarmy ýa, ulagda gezýärlermi? Nirde bir ýalňyşlyk bilen ot ýandymy? Ýa-da bir ýerden suw patladymy? O zatlaram seredip durmaly da, hesiniň öz gullugy bolmaly. San epidemi stansiýa, musorlar ýandymy ýa bilmedim, hapalar ýüze çykdymy, kanalizasiýa daşyna patlap çykdymy, turbalar, olar o taýlaryny gigiyena ýagdaýyny dermanlap da üçinçilik edip durmaly. Şonu näme diýedim kam şo gulluklaryň hemmesi efektiv ýagdaýda işlerýäli öňünden taýinlikleri görüp durmaly. Ha boldy diýen wagty sen taýinlik görmeseň näme işleýän bilmeseň bir-biriniň aýaňa çolaşar durarsyň. Owa, institutsional onuň esasy bolmaly. Owa bir Protokol. Mesela mene hawa harby nemelerde uçenýärde ýani barlyk nemesi dik geçýär. Şonuň ýagdaýlar geçip durmaly edaralarda. Her bir tehniki ýani işgär diýýärden ýani guralmana işgärleri ilkinji kömegi etmäne mümkinçilik bolmaly. Ýani edip bilmeli şonu. Ýüregine masaj etmeli. Ya ayaklaryny okalamaly, elini daňmaly, näme etmeli? Gapdala ýatyrmaly, nirak ýatyrmaly, kelledin sana urach aş goýmaly. Şo zatlaryň hemme ýani adam professional bolmaly. Hyzmat edýän adam professional bolmaly. Men pazaryny diýip, men diňe
nima suw geçir bilýän onu ýok. Sen masajam etip bilmeli gerek bolsa. Kömek edim elinden sarap bilmeli. Gerek bolsa nälerde suw içirmeli. Hemme zady bilmeli sen. Professional bolmaly. Doğru. Men şöyle düşünýän. Hemme zadyň institusional esasy döredilmeli-de, temeli, fundamenti döredilmeli. Owa dowam etsek soraglara ýene Umida hanymdan gelen. Mhm. Häzir getireýin onu. E-döwlet hyzmatynyň sosial durmuşyna nähili täsiri bolup biler? Indi e-döwlet diýilýär da şonuň altyapysyny etmeli. Birinjilikden. Adamlar bir guruluşlar dörediler, doğru dämi? Guruluşlar dörediler. Edaralar, diýip alsagmala. Ýani şonuň altyapysy, ýani meselen e-döwletiň içinde saglyk diýip alaly. Şonuň öz protokolu bolar, doğru dämi? Şeýle ýagdaýda işlemeli, şeýle ýagdaýda bolmaly. Şo taýda kimler işlemeli? Öz yerine laýyk adamlar işlemeli. Ýani laýyk adamlar bolanda şol işi başarýan adam, ahlakly adamlar. Ýani ýüregi bilen işleýän adam diýip adaly türkmen dilinde. Oňa saglykda şolar işleýär diýeli. Indi ýani MÇS-de ýene-de şonuň ýaly bank ulugynda ýene şonuň ýaly san bolmaly däl. Adam hökmünde işläp bilmeli. Oňa ýani e-döwlet diýen hyzmatyň dijital nemäniň üstünde telefonyň üstünden bitdi. Bitirip bolýar diýen. Ýani kagaz doldurmalyda ýenetmeliler gitmeliler. Içerli. Oturan yerinde näme hyzmat gerek sana? Dawlenýän aldy. Bastyň nemäni? Geldiler lukmanlar. Gazyňda problema çykdymy? Bastyň knopkany öz uygulamalary bar. Senin nemäni gelýärler şu taýyna täzetler. Elektrikinde problem çykdymy? Ýene şoňa ýagdaý. Ol ve neme şöyle yüzleýce aýdanda da ýa-da ene e-döwlet hyzmatyny demede bolup sen daýhan boldun, daýhançylyk etdiň. E-döwlete giren senin nemen meselem 100 hektar ýeriň bar diýeli. Niýesine dökün gerek, niýesine näçe göterim dökün gerek. Şol atlaryna çelle demeden ýani uygulamalar bolýar-da. Ýani sen nähili diýedin şol hyzmat bolanda has effektiv ýagdaýda bolmana mümkinçiligi döremeli da. Ýani e-döwlet diýip sen uygulamalary döretdiňde ýöne onu ýene şu uygulamany ýerine ýetirjek adamlar ýara, doğru dämi? Laýyk adamlar. Şo işi başarýan adamlar. Ya oturan ýerinde de diňe monitor bilen biten nokta koordinir bunu, ýani näme diýelim, öňünden bellenen işlerin protokoly üstesinde de ýani şöyle bir ýagdaý bar. Gelişip bilme mümkinçiligi bolmaly ýerine görä. Ýani mesela mäder karbeler alaly. Oğlum eskerlige ýören bizde 2 ýyl şu wagt bolupdy da. Indi öýünde de nädende de ýaly ýüzli iýalar, gadet ýalar, otaýyp barýarlar, borçluk çek başlaýarlar, doğru dämi? Biriniň aýagyndan çykýar, biriniň elinden çykýar, soň her türlü keseller ýüze çykýar, borçluk bolan ýerinde. Ondan soň operasiýa etmeli boldy. Arada oğlundan gelip operasiýa etmeli boldy bolan. Şu wagt Wayan hospitalda adam kendi. Näme üçin? Keseller neme diýerler? Täze gelenler, keseller taty. Indi oğlan operasiýa bolmaly. Bir de ağrıyan yer tutýar, bir de tutanok. Ödüp 2 aýlap helak edip gördüler onu. Näme üçin? Hospitalda yer ýok diýip. Yer bolanda özüni çağıryp. Ene hospitalda Wayan harby hospitalda yer ýok. Şol oğlany äkidip sivil hospitalda operasiýa edip bolanokmy? Edip bolýar.
Ýöne deme bar. Nähili diýsem kam. Protokol ýazýarlar şondan çykyp bolanoklar. Ýogam şo eskerde gulluk edip näme hyzmat edip beren eskerlik edip berenem şo ýurdun watandaşy eskerligini gotaryp ýa-da gitmedigim şo ýurdun watandaşy adordam. Nerede operasiýa edilende näme? Harby ýa hospitaldamy ýa sivil hospitalda. Şol esasy çağanyň şo taýda oglanyň saglygy bolmaly birinji bileseň. O taýda etmek bolanok diýip saklap oturmak nähili ýagdaý bolar ol. Şol Ine şol protokola sözüň bölýän welin şol protokola adaty bir goşmaça bir giýirseň bolýar şu eskere sivil hassahana getirmek üçin ýanynda bir 3-4 adam ýa-da 2-3 adam iýerseň bolan ýokmuş o. Seniň şu aýtýan nemäňe diýeli döwlet derejesindäki bir nemäňe gizlin saklaýar diýeli. Sırryňy alyp çykmazlygy üçin şu protokolu goýduňam diýeli. Ýöne şonu öňüne almak üçin sen 2 sanyk eskort berýän ýanyna. Şolaram adaty sivil hassahanada şonu bejeriksin alýança ýanynda durar. Kän bir uly bir mesele däl. Adam onunça kösep näme gerek? o şöyle bir ýagdaý bar. Harby bolsun, sivil bolsun, şol protokollar ýani programmalar dogry işleýän bolsa, ýani halk watandaşyň bähbidinde işleýän bolsa, şo watandaşyň ýani soň şo watana ýani ýurda verimliligi ýani islegi şo ýurduny gülletmek, hyzmat etmek verimli artýar, näçe derejede artýar. Ondan soňra harbyden saklap ördüýärler, 2 aýlap sakladylar. Seniň Türkmenistanyň näme gizlin zady bar harbyda? Hemme zat ýokardan görünüp durar senin. Nämen bar? Senin lötçiklaryň özüňki däl, mäheme öz halkyny taýaklap, sen nämen gizlejek? Daşar döwletlerden ýa öz halkyndan. Hal eskeriň ağaç ýara ulanyp bilen o. Diňe odan ýörek bilýär aparatlarda diýär mesela. Hemme zat görünüp durar. Näme üçin adamlar helak etdiler? Sen öyle diýme, öyle diýme. Tualetleri korap ýörler bular. Şolam uly informasiýa tualetiň videosunu uratdyň diýip azar berip ýörenler näçesi? Näme şöyle bir ýagdaý bar da biziň ýurtda döwlet guruluşlar ýogam bolan ýani ba şeklini görkezýär da şolar watandaşyň ýani ýurtdaşyň hyzmatynda däl olar. Belli bir kagaz ýöredipdirler, şo kagazdan çykman neme dip berler ýani gelişip bilme mümkinçiligi ýok. Ýatdan da şo esker bir hepdelap sivil hospitalda näme aljak, näme informasiýa alyp biljek sen onu. Näme açlygyny aljakmy o ertiraja makaroni ýa bolt gaýkaly kapusty ýa diýmese başga näme diýsin ol. Ne ýaragyň bar sen, ne tehnologiýaň bar senin. Yok, o nemäne informasiýany ýetirjekler içinde durubam bize ýetirip bilýärler. Onda häzirki döwürde hiç hilneme ýok. Adama diňe bir neme şu protokol düzülende adama değer berilmeýändigi görünüp durda. Şuňal protokollar. Täze Türkmenistanda hemme zadyň açıklaması mı diýin, näme diýin? Hemme zatdan öňde adam gymmatlygy bolmaly. Owa. Bularyň ýazyp goýan konstitusiýalary bardyr özleri üçin ýazan konstitusiýa. Şo taýgam sinesiň adamyň eýem gymmaty bolmajagy görünüp durda. Nämäniň güýjüň bir ýerlik toplandygymy boldy. Ýani eýem şo taýda bolmadygy da ýerli häkimetlerde güýç ýok, büdjet mümkinçiligi ýok, adet edeň diýende de etip bilmeýärler.
Temalarymyz başga ýere geçip barýar, aýtjak bolsak zatken ne ýöletende ýaşadym da ine ýöletende şäherinde ýaşagam bilen şu adam owada ýörýärdi adam boly. Şäher ýykan ýymrandy. Bir häkim geldi, ýurda seretýän susuzlyk ýyllary. Häkim meni goýdular. Indi suwlar gorady, derýa akan ok. Wada zaborum şo nemeden da gelýär da Murat derýänden. Oňun suwuny içip bolmaýan, ama ýatasy da kranlar ýykan ýymran etdiler. Şol adam olsaň halky suwsuz goýmajak bol. Şäheriň her ýerinden ýarasty suwlar gazyp çykardy. Barýan atjan suwuň akypdy. Halkaýdy bir näçe halk suwsuz etmedi. Onun şäheri bir düzgün şekilde asfalt ýaldyryp, o ýerine bu ýerine kerpiç ýaldyryp emet dur. Şonuň budjeti ýok. Şo häkimiň. Yani häkimlikde budjeti ýok. Şäher awadanlaşdyrlar. Yani o halkyň sosial hyzmatyny etmek. Yani sosial hyzmat da şol suw emet bermek. Dogrudan suwsuzlyk suw. Şonu etip bilen okmasaň işläp bilen edarada adamlar bar. Şolaryň şäher hyzmaty üçin de şäher awadalyny üçin herdinden belli ujuplujak pul näme edipdirler. Oňa şo taýdan düzeltdi da şäher. Oňa da ýerli dolandyryş diýip bilýär ha. Onam bolsaň sen näçe halka seretdiňde atwurdylar o taýdan. Halka näme inzeret. Ana. Etjek adamam şöýdük görýär bular. Awa nimeden ýanky sorakdan dowam etsek, ýa-ni bir sorak berilipdi. E-döwlet temasynda. Ine e-döwlet bilen häzirki biziň bir mailnamadan bir zat getirdim da, işsizlik boýunça döwletiň maddi goldawy diýe. 3 aýdan 6 aý geçenli maddi goldaw bereriz diýe döwlet. Ondan soň buny e-döwletdäki işleýiş şekline ähli bolar. Misal üçin bir adam işsiz galdy diýeli. Oňa işden çykarýan hatyny alar, işleýän ýerinden, işden çykarylan ýerinden, işden çykarylany hakynda hatyny alar. Ondan soň e-döwlete girer. Hiç hili oçura durmak ýok, bu taýa baryp hiç kime ılalaşaýyn, zada deýin diýip ýalbarmak ýok. Telefonu açar. E-döwletden değişli bir edara yüz tutar. Ine men şu tarihte işsiz galdım. Şunça wagtdan bäri iş gözleýän, ýöne meni işe alan adam ýok diýip yüzlener. Şo taýda arzasyny ýazar. Şo arzasy 72 sagatyň içinde degerlendiriler. O bayrama düştü zadetde, ona da garalmaz. 72 sagatyň içinde arzasyna jogap geler. 3 aýlyk ýa-da 6 aýlyk näçe kömeýe mätäç bolsa, şo taýdan işsizlik üçin maddi goldaw alyp biler. E-döwletde şuň ýaly misallar bilen düşündirip bileriz. Misal üçin 3 aýda 10 ýaly uzak aralykda nemetmeriz. Bir adam işe girende şonu sistema goýmak mejburiýetinde. Näme üçin diýende oňa pensiýa ýazylmaly. Şo işe başlan wagtyndan sistema girzilmeli. Şoňa görä de onuň pensiýasy hasaplanýar. Indi şu taýda hem bir adam sosial ýardym alýar diýeli, maddi goldaw alýar diýeli. Hem işe durdy diýeli. Ýöne muny aýtmak ýadyndan çykdy diýeli. Goşadyrnak içinde ýadyndan çykdy diýeli. Şonda e-döwletiň kömegi ýene şu taýda görünýär. Sistemany aldap bolmaýar. İşe duran adama otomatik diýere şekilde alýan goldawlary durdurulýar. Haýsy tarihte işe başlany bolsa, şo tariha çenli hasaplanýar. Eger özüne hak edenden köp alan bolsa, şol watandaşy borçlandyryp bilýär. Sen işe durupsyň, ýöne şu zady işsizlik maddi goldawyny alyp almaga dowam edipsiň diýip şonu borçlandyryp bilýär. Haksyz ýere ulanan bolsa. E-döwletiň şoň ýaly bir peýdaly tarapam bar.
Şu taýda indi şu arda beren adam men üstüne goşganda men şöyle düşünjem bar. Hı? Arda beren adam eee ýatyrlaýyn işlemärine mümkinçilik barmy? Ýa-da nähili näme hunarlar bar elinde. Nähili işlerin özü isleýär diýip adam. Ýa-da ertege gidip akşam gelmeli. Yani yakyn aralykdaky, yani maşgala ýa-da uzak gitmäne mümkinçilik beren okmy? Ýa-da günde näçe sagat işlemene mümkinçiligi bar. Şol zatlar hemme zadyny yani ölçämeli bolýar-da. Ýani Owa, kaçyngaly owa. öz näme döwletiň ziyanyna özüniň bähridine O zatlar işlenmez hökman ýagdaýlar. deglenmeli owa. Misal üçin ine işlemän ýatan diýeli biri. Ana bardym meni almadylar diýip ýöne neme edip gaçyp zat edip bilmez. Misal üçin sen aýdyşyň ýaly bütün bilgileri alandan soň, sen aýdan bilgileriň alandan soň degişli bir edara ýönlendirip birýär, urukdurup bilýär. Şu taýda şuň ýaly iş ýeri açylan, git şu taý bilen gürleş, neme etýän bolsa, alýan bolsalar, şu taýda işe başlarsyň diýip gönükdirme berýär. O taýa barýar. Şuň ýaly sebisiyedownie, görüşme geçirdik diýe. Ýöne meni haksız yere alan ýoklar diýip nemetse, birä şol haksızlyk eden edaranyň çäresini görüp bilýär. Ýa-da birem neme işten gaçýan bolsa, şol edaradan bilgi alyp, işten gaçýanlygy üçin zadyny kesip bilýärler. Maddi goldawyny kesip bilýärler. Ýa. Indi Ara. Hı hı. şu ýagdaý Erdiň şöyle döwlet kömek etmeli diýär, dogry dämi? Ol mätäç mezbur ýagdaýda galanlara kömek etmeli diýär. Geçäýän kaçyň ýaly o zaman öz pedatyna ulanmadylar ýaly döwletim halk demek de dogry dämi? Hmm. Şu halkyny mätäç bolan kysmyna berýär ýani. Hor bolmasyn, har bolmasyn. Birinji bilen çağalar, ýani enneler, ondan soň ýaly yarawsyzlar, ýani işsiz galanlar, şonuň ýaly şu pullary sosial kömek bolanda da şu halkdan alyp berilýär-de. Ýani o taýda bir belli bir kysym o halkyň puluny ýatan ýerde alyp iýip ýatmaly diýilen zat ýok. Hı. Sen şu halkyň puluny sen häzir hökümet hökmünde ulanýan bolsaň bir degerlendirmesi bolmaly da onuň. Degerlendirmesi bolmaly. Her kime sen olam gerek diýdi, bulam gerek diýdi. Onuň ýaly beýdi paýlap nemetmeli däl. Ýene näme diýär? Ýylyň içinde näme däli bar bolsa, däliňem sözüni diňlenipdir da bir wagt. Däliniň müň sözünden bir sözü dogrudur diýär. Şonky ýaly dälini sen özüňe nemetmeli da ýa, näme diýýärden, türemeli diýilen bir türkmençe aýdanda. Sen häzir o halkyň puluny daga diýip görmeli diýilen zat ýok, degerlendirmeli hiç halk. Yani bir ýalňyşlyk bolmaz ýaly sen hem benemesini geliştirip işläp durmaly da üstünde. Şu makaly Türkmenistan ýüpek gurşagy ýaly bary iýmek bilen diýär. Başyndan soňuna çenle diýär. Şoň ýaly sistemany bilgeçleýin açyk goýsaň, açyk kapy goýsaň, girenler hökman bolýandyr. Mysal üçin ýokardan näme şu iş etmek üçin, şu wezipe gelmek üçin şunça tölemelisi bar diýse, onu izne gaýtaryp almak üçin hem hökman nemetmeli, aýlyk özüne ýetmeýär bir. Onun daşında wezipe gelmek üçin harjan puluny ýene özünde bolmaly. Bu iki, bu hökman soň iýmeli bolar da bir ýerden. Olam samsyk däl, pul berip gelen ýerinden adamlara gowluk edeýin diýer ýaly. Sistemany baştan bilgeçleýin şuň ýaly guran bolsaň, hökman şuň ýaly bolar. Bir zat edip, ey başgaça bolar da diýip bolmaz onu. Bu sistemany guruluş şeýle. Ýa. Şoň üçin ýüpek gurçuk diýär boly, ýüpek gurçuk ýeni bilenim soňundan kymmat baha önüm berýär. Awa. Ýöne biziňkiler parazit sistema gurnalan da ýani
eskerlige etsen ezilmäni öğretýärler, iş ýere çykýan, ogurlamany, ýallaklamany öğretýärler. Çagalaryň ýasly bolar, mektep bolar, psihikasyna degýärler da bir travmaly çaga edip ýetişdirýärler. Owo. Ene taňyz mukaddes diýenler da olaryň her bir eden ýalňyşyna jok neme garşylyk bermediň ýaly neme ýagdaý döredýärler. Bir gurulanda döwlet akly bilen gurulmaly, ýurt gurulanda döwlet akly bilen. Şu wagtga ýaly näme diýilýär? Satellite, ýani Russiýanyň satellite bolup bersem, bir gün Russiýanyň bolsun, bir gün başga döwletiň ýurdun bolar. Ýa-da başga sorag barmy ýa? Umida hanym ýene bir sorag beripdir. Ýöne soragyna känbir düşünmedim. Onu täzelden düzedip ýazsa. Soň onam ekrana getireli. Owa şuň ýaly hiç hili açık kapı koymazlığı için hökman e-devlete geçmelidir. Şuň ýaly pursat bersen adama hökman ulanar, ulanjak tapılar. Her näçe men özüne ahlakly, edepli, ýene nämeli diýip ýören adamam pursat gördüme nime daýanyp bilmez köp adam. Şoň üçin e-devlete geçmeli. Näme üçin diýende hemme zat şonda şeffaf bolýar, prozraçность. Türkmençe näme diýilýär muňa? Şeffaf bilemiyorum, indi türkmen dilinde düşünýärmi. Hemme zat açaçanlyk, açaçanlyk bolanda şonda neme bolýar da? Ogurlyk eden adamam näme üçin ýüzüni ýapyp edýär? Bir zat görünmesin diýip edýär, dogrymy? Şonda da e-devletde de şoň ýaly ne? Munyň altyapysyny öğretdiň, edaralary gurduň, institutlary gurduň, her kim özüniň edýän işini bilýär. Iznanam e-devlete bulary daşap başladyň bir-birden. Her kim öz etmeli işini bu gezek indi elektron formatda edip başlaýar. Ine soň aýdyp bilmeýär, ine şu taýdan blanka alyp gelmeli, sen onuň üçin 15 manat bermeli diýär. Näme üçin blankany şoň blankanyň pulu diýilýär. Bu hiç yok yerden kazanç etmeğin yolunu yapıyor da. Blanka alıp gelmelmiş, o taýdanam Blankanyň tölemeli pul varmış. Şunça pul nemetmeli. Yok yerden kazanç etme. Şuna meňzeş, men aýdýan ýaly diňe bir ownujak bölekleri. Owa. Şol meselede pul kazanç diýen o taýda neme de barda. Bir döwletiň gurulşyny, bir döwletiň bekasyny, beka tarap ýöremegiňi haýallandyrýan bir sistema bar. Ýani çürük sistema da näme diýilýär şoň? Ýadymdadyr. Bir ýetişik ady bar onuň. Ýani ýanky kagazly sistemalar ýa-da protokolly sistemalar olara şol neme diýär? Bir döwletiň ösmeginiň öňüne alýar. Ýani hem halky ahlaklaşdyrýar, ýa-da kän tarapdan ziýan berýär da. Halkam ahlaklaşdyrýar. Ýani oturan adamy sultan ýaly görkezde bar etdi ýa. Hyzmata gelýän adamy boyun egmäni öwredýär. Şonu pul bersem, az pul bersem işim biter, näme der. İki tarapam ahlaklandyrýar. Şol ikisiniň hem ahlaksyzlygy döwleti batyr, ýani ýurdy batyrýar. Ýani il guruluşlarynyň döremezliginiň öňüne alýar da. Ýani gelişen ok, ýani sistema gelişen ok. Hyzmat etme sistematy. O gelişmän soňam çöremek bilen gidip oturýar. Bir giden häzir döwlet dip saklanýan ýa hökümet dip saklanýan guruluşlaryň köpsi gerek alaya adamlar gerek. Gitsin özüne täzekmekden gitsin aýratyn özüne karhana açsyn, mal seretsin, yer seretsin, bir zatlar öýendirsin, ýani ýurdun ykdysadyýatyna goşun. Şonuň ýaly bolanda sadyýata goşanda ýurdun neme diýär, döwletiň hazinasy
güýçlerine döwletiň hazynaty güýçlense, ýurt güýçlerine sonda seniň goroňam, seniň ösüşiňem, teknologiýa bolan açyklygyňam, şahsy eýçilik, hukuk işlemleri, hemme taraplaryň ösüşde bolýar-da. Ýani seniň sistemaň gelişmäge açyk bolmaly. İşleýän sistem. Birini kontrol etýän sistem bolmaly. Ýani e-döwlet bolanda adam faktoryny minimize etmek Ýa-ni nemesi bilen olar ortaga atylan bir neme da proýekt da. ýene bir pikir ortaga atypdylar. Täze Türkmenistanda kimlige geçmeli, içerki pasportları ayırmalı diye. İçerki Bolar, pasportlar, içerki pasportlar haýsy halatlarda berilýär? Eğerde senin nemen olsa, ştatlaryň olsa diýeli. Federatif döwletleriň olsa, federe devletleriň olsa, şol devletleriň arasyndan geçmek üçin bir pasport gerek bolýar. Döwletleriň arasyndan geçmek üçin. Şoňa pasport gerek bolýar diýeli. Ýöne näme üçin bir bütewi bir döwlet bolan soň, unitar bir döwletde içerki pasport gerek. Bolýa onu Rossiýada düşündik. Onuň içinde federe devletleri bar. Öz başdak bölekleri bar, zolukları bar. Her kimiň özüniň pasportyny almaga hukugy bar diýeli. Her içindäki respublikanyň, Rossiýski Federasiýanyň içindäki respublikalaryň her biriniň özüniň pasport çykarma hukugy bar diýeli. O içerki pasport şonuň manysyny bereli. Ýöne bizinki ýaly bir unitar döwletde näme üçin içerki pasporta gerek bar? Gerek barmy şol? Şimdi bizde hemme taraplaryň basyşy diýerler. İçeride de pasport taklap böler, bilmedim, garaýnysa ýakyn owalara da gitjäm bolsaň pasport sorap böler, ýurtdaşyna çykjak bolsaň ýene şonuň ýaly basyş. Häzir bir gelseň da bir çetinden agram bolupdy, näme basyş bolupdy. Hyzmat etme mümkinçiliginde monopoliýa bar. Öndürçilik, ölakan önüme önen bizden näme diňe tarp edici üçün önýän bizde. 2 tane pomidor önýän, 3 tane kalbasa önýän. Diňe sarp edici ýurtdaşyna hiç tat çykanmaga. Çykýar. Ol yurttaşına biz çıkarmadık, başka çıkanlar yok. O pomidor, Pomidor çıkıyor. Pomidor çıkıyor. Oğlum bar keserli virüslü yenelik. Pomidor. Başta pikirini böldüm. Pomidor bilen. Stratejiski. Neme da stratejiski yararlarda bulan pomidor. No, bu neme? Men pikirimçe, men öz pikirimi aýdaýyn, bu pasport hiç gerek ýeri ýok. Aýdyşmaýala bu Russiýadan galan bir endik, imperiýadan galan bir endik pasport bermek. Biziň ýaly federatif döwlet däl, ýani unitar bir döwletde hiç hili pasporta gerek ýok, içerki pasporta gerek ýok. Kimlige geçmeli diýen ýerine dolu goşulýan. Diňe neş seret bir baştan başlasak, çağa doğulanda bir ona kimlik belgisi berilýär. ID berilýär. Şol ID bilen ol islese zada kreş, ýasly sat, näme diýjek, çağalar bagana girende kaýdyna şondan başlaýan. Ondan soň okuwa kaýtlardy diýerler, şondan başlaýan. Ondan soň o misal üçin bank hasaby açal diýeli. Onun üçin biriktirici hasap diýeli ona. 18 ýaşyna ýetýänçäli onuň adyna birikýän hesabı açaly. Şol ID nomer bilen şu ID-ny başyndan soňuna çenli ID nomer berip başlaýan. Ine bir ömrüni ötürdi, geçirdi diýeli. Şu ID nomer bilen ýogaldy. Soň bu ID nomeri şuňaly bellik düşülýär, ýogaldy diýip. Ondan soň ýyllaryň geçmegi bilen 10 ýyllaryň içinde ine
Şuňaly näçe adam ýogaldy, näçe adam doguldy. Öýmöýü gidip sonra geçirmeye de gerek ýok. Bularyň umumy halk bilelikde bir näme diýe bir gaýtalaýyn diýsen gaýtalaban bolmaýan bir manysyz bir zat bilen çygarlar bilen ýöretýärler-de adamlary sanap geçýärler. Şuňaly sistema O, kimlik sistemasyna geçilende aýdyşym ýaly dogulanyňam bilýän, ölen wagtynam bilýän. Ondan soň gap aýlanyp bu taýda plany ýaşaýarmy ýokmy, näçe adam ýaşaýar diýip daş asyryň zatlaryny, ýöntemlerinden neme dip sanap ýörmersiň-de. Meniň pikirimçe dogry pikir berilipdir şu taýda. Kimliğe geçilmeli. neme de işe diýip görkezlerlerde gapdaly portfelle adam sanama. Owa. Näçe Türk bilen näçe berde işe düşleri. Aldacak gollerler aldamana masara noktalar diýer. Şonun ýaly strategik nemeleri pomidor boldy ularyň yararlary. Onam Kırgızstan hoş habar edip paylaşıyor. Yine has da arttırdık, yine importu has da arttırdık deyip hoş haber berýär yine. Indi köpräk ýersiňiz deyip hoş haber baryny paýlaýar da Kırgızstan. Gelýär Russiýa onu pestisitli çykdy, böjekli çykdy, yine nämeli çykdy deyip diňe ştamp basyp ýatyr. İzine uğrat ya olmasa da ştaýda yak deyip. O, Olam izine uğrat diýenem, olam näme der Kırgızstana uğradar. Stratejik yarağımızı. o. Nemelde bular adamlary özleri alyp Samsung diýerler da hasap etmeni sifradan zatdan baş çykan ok kadip düşünýärler. Özbekistana geçen Kırgızsta kömek etdik diýip. Hasap et görýän oly 1000 adam 2000 hojalyga neme berip durur. Toy etdiler, ýene etdiler, gazy berdik mi? Eşalon diýip. Bular. Hawa täze o ýankyna bir bella keçelýene täze Türkmenistanda çağa dogulsa, ene çağa dogulsa diýip alýar. Ýani gaýt kesdiň kimligiň adyna neme pul ýatyryljakdyr diýip Owa. bankda. Ýani onun ýarysy en atasyna ulanyş üçin beriljek, ýarysy öz hasabyna. Ondan gerek okuw üçin harjajakmy ýa jaý üçin harjajakmy, iş üçin harjajakmy, galany özüne galýar 18 ýaşandan soň. Oňa çellerde akyl öwrener, bilim öwrenerler. Näme etjek? Öz pulda näme etjek diýse soň edip bilýär. Hmm. Ayağı üstünde durmana. Yine şöyle bir söz var da daşar devletlerde, ösen devletlerde de çağı 18 yaşayalar, kok göveryalar, nira gitsen gittik ya. Öyle avartyalar da. Sen ne için bizim Türkmenler şonu edip bilen ok yani. Sen inan atan basın çaramal bir mana mümkünçülüğü yok var. Aylık getirip bir kocaluğunu doyurma. Ne 18 yaş çağını kok göverecek, bar çıkı, bar kazan, bar hünari ol. Neyden hünari olursun, neyden iş etsin ol. Ne mani? Bir, ne diysem kamar? Çağa gelecekte ayakta durmana mümkünçülük dörüp vermesen ne diysen 18 yaşında yankıyalı yerde demetçer. Bar hünari öğren, bar iş öğren, İsläň ýerinde ýaşap bilersiň, ýurdun isläň ýerinde. Dip onuň ýaly sen aýtmana ýa sözlemene mümkinçiligiň ýok ahy. Merdan aga şuňaly bir adam bar.
Sen aýtmasaňam goýbermeli men gitjek diýenler bar. Ýok, sen o taýda başyňy çarap bilmersiň diýip ýandy tutýanlaram bar. Ol ýandy tutmak nemesi nähil diýýärdiň köp faktorlar täsir etýän bolmagy mümkin. Ol biraz atawaba gelen ýagdaýlar, ýani maskalalar ýakyn oturmaly bir-birine splasyon oturmaly diýen ýagdaý. Birim ýurdun içinde hiç ýerde iş ýok. Onsoň ýurdun içinde hiç ýerde iş ýok, hukuk ýok, adalet ýok. Baran ýerinde ogly gyzy horlanjak. Ogly bilimli we akylly bolsa ony aýan taýdyrjaklar, türmäge atjaklar. Gyzy gerçekliçe bolsa bir eşegiň ýerine gabat geljek, jinsi zorlugyny etjekmi, bask etjekmi, alyp gaçjakmy. Uzun enata da şöyle seyretdi, yurttaşyna gitjek diýende de yurttaşynda da şonuň ýazatlar bardyr diýip, ýani göz yetim şo Türkmenistanyň içi bilen tutuşy dünýä seyretdiýärler da. Onun asly şartdy ki nemesinden gitmedi. Şol biziň halkymyzyň ýani yurttaşlarymyzyň şöyle bir ýagdaý bar da düşünmekleri gerekli. Özüni hökümet diýip, özüni döwlet edaralar diýip görkezýän nimeler bardyr, toparlar. Şolar şo halkyň hyzmatyny etmek üçin, şo halky edara etmek üçin, şo halkyň bähbidinde, ösüşinde bir reformalar getirip durmaklygy, ýani borçlanýarlar da. Eger şolar şo ýagdaý etmeýän bolsa, halk olary aýryp derene getir, ýani başa iş başarýan adamlar getirmelidigini öwrenmekleri gerekli da. Owa Merdan aga, ýa-ni bir sora bar diýipdim. Öne düşünmedim diýipdim. Ýani gaýtalap ýazypdyrlar. Umida hanym ýazypdyr. Türmelerde sosial ýagdaýy gaty erbet. Täze Türkmenistanda türkmenler boljakmy? Bolsa sosial ýagdaýy nähili boljakdyr diýär. Türmeler boljakmy? Bolsa sosial ýagdaýy nähili boljakdyr diýär. Endi bunu başdan aýtmaly bolarsa, türmeden daşary ýurdun içi diýip alaly. Döwlet akly bolan ýurtlarda, ýani täze Türkmenistan döwlet akly boljakdyr. Çaga dogulma kanundan, ýani enesiniň goýnunda wagt eýem şonuň geljek ýoly, ýürejek ýoly üçinçiligi neme bolmaly, işlenip goýulmaly da. Ýa kaçmylyaly özüne pul ýatyryljakdyr, ýa-da enatasyna ýatyryljakdyr. Bu diňe bir pudokda şöyle ýagdaý. Halkyň aladasy hemme taraplaryň bolanda, çaga ýetişende işlemäne mümkinçilik döredip berseň, okumana mümkinçilik döredip berseň, oňsoň ahlak diýilen bir zat bar. Onam bilim, ýani ýaşlardan başlap bilim sistemasynda uygulanmagy gerekli da. Şol etikany, ahlaky öwrenmeli, milletçi bolmalydygyny, ýani insan hukuklaryny baskılamadığını öğretmeli. Ondan soň türme diýilen ýagdaý, türmäniň ady, türmäniň asyl gelip oturuşy, ýani nemeden bask edilmek, adam ezmek diýilen yer gelýär. Belki şu wagtky azatlyk erkinliginden mahrum edilen yerleriň ady ütüşürak bolup biler. Ondan soň o taýda nähil diýelim, adam kazanmak mümkinçiligi bolýar da. Ýalňyşlyk edip bilýärler adamlar. Indi hemmesi bir nemesi bolan nokta. Şolary ýalňyşlyk edendigini düşünmäne mümkinçilik döredip bermeli şu taýda. Daşky dünýäden kesmeli däl. Öz mesela gitýärdik, neme bolyn, aýda ýa türme diýilen ýere gitýärdik bolyn, oglanlar, ýani ulakan agalam diýilen gitýärdik bolyn. Aýdan 2 aýdan bir ýerde zordan sidania berýärler da. Barýan
o taýda ne bir iýiçerler ýer we betonmy, sowukmy, itmi, nememi ýaragly adamlar mı garat neme derýär ýer däldi o taýda. Adam olup çykyp gaýtmaýan o taýda. Birden Borzakon diýdi, ýene diýdi, o zatlaram barmy? Täze Türkmenistanda onuň ýaly ýagdaý düýbünden bolmaly däl. Gerek bolsa maşgalasyny görüp bilmeli, gerek bolsa internete girip bilmeli, gerek bolsa hünäri ýok bolsa hünär öwrenip bilmeli. Ýa-ni her bir adamyň bir iş başarmagyna mümkinçiligi bar eken da, ýöne şu potensial açmak üçin köp işler alyp barmaly bolýar da, ýani giňişleýin. Sen şu wagtga ýaly ýa daýhan olarsyň ýa türk'e gidersiň diýip goýmaly däl da, iki ýol goýmaly däl de öňünde. Döwlet eda erdi arasynda işlejek bolsaň batkalygyny satyn alarsyň. Örküşdanjak ýol bar biziň ýaşlarymyzda ýurdun içinde. Her Türkmenistanda şo ýollary gatly köp giňişletmeli, özem her bir ýaş, ýani her bir doglan çaga öz ýurduna bähbetli bolup ýetişmek üçin her türlü reformalar getirmeli, reformalary geliştirmeli. Hasam neme çal ýeňil peýdaly taraplaryny ulan durmaly. Men şöyle düşünýär. Doğru, doğru. Onu neme başından başlanyň gaty yerlikli boldy. İlk bilen näme üçin şu türmeler bar, şu zatlary düşündirýär baştan başlagamamyz. Şuňa sosial ýagdaý näçeli olur, edilýän jinayetler nämäniň esasynda edilýär. Hemme zat açyp görkezýär şu başından başlanymyzda. Ne aýdyşyň ýaly türli mümkinçilikler tanaldy diýeli adama. Şuň ýaly hemme zady neme islen zadyny edip bilýär-de, bir potensial döredýär adamda. Şonda adam näme üçin eýem şonça potensialy bolup duran ýerde şolary ulanman näme üçin jinayet edýär. Şonu eýem institutsional bir derejede öwrenmäge mümkinçilik berýär-de. Ýene hemme taraplaryň saňa mümkinçilik açyk bar. Açyk neme ýoluň açyk seniň hem beri. Ýöne sen näme üçin şu jinayeti etmegi saýladyň diýip ol eden adamlary eýem bir cezalandyrmak däl de gaýtam o edýän adamyň psihologiýasyny öwrenmeli. Şunça edilýän neme goldawlaryň, ýardamlaryň bar ýerinde sen näme üçin jinayet etmegi saýladyň diýip onu öwrenmäge bir potensial döreýär. Misal üçin bir neme bir kiçirek misal bilen neme deýin de adam öldürdi diýeli, jinayet. Ýöne şu näme üçin öldürdi? Şunça ine saňa hukuky nemeler bar, esaslar bar. Saňa ýamanlyk eden bolsa şu zatda hukuky ýollardan jogap bermek şansyň bardy. Şuň ýaly mümkinçiligiň bardy. Sen näme üçin şonu saýlaman, jinayete baş goşdyň? Ýa bolmasa ine uruş etdiň, zat etdiň diýeli adam birden-bire neme dip öz duýgularyny saklap bilmän jinayete baş goşdy diýeli. Şonda adamy aýdyşyň ýaly gazanyp bolýar, izne gazanyp bolýan ýagdaýlaram bolýar. Ýöne bu izne gazanyp bolýan ýagdaýlar bar diýip adama jinayet edibermeli diýen ruhsady berilmeýär. Gaýtam tersine näme üçin edilendigini öwrenip ondan soň gaýtalanmazlygy ýaly ýene şu öňküsi ýaly durmuşyna dowam edip bilmegi üçin şert töretmeli oňa. Häzirki ýagdaýda olara ceza berilmek ýaly görülýär. Ýöne ceza alan düzelmez. Ceza alan gaýtam indi gezek men şu ýerde tutulmasam ýene edibermeli diýen pikire dolanýar. Şoň ýaly cezadan gaçmak üçin indi gezek tutulmaryn diýip edýär. Ýöne biziň täze Türkmenistanda öňgörýän zadymyz şoň ýaly şertler döredilmeli. Şertler döredilenden soňam näme üçin jinayete baş goşulandygyny öwrenmeli. Institusional derejede eýem psihologlar bilen, zatlar bilen oturup gürleşmeli de şu jinayete näme üçin baş goşanlygyny öwrenmeli. Ol iki üçüncü denem eýem şo taýda diýeli uzun wagtly ceza aldy diýeli. Şo taýda täze bir hünär alyp bilme,
Täze bir ýaşaýyşa gadam basyp bilme şertlerini hem öğretmeli olarda. Eýem aýdyşyňa alyp türme bolmaýan, oňa bir başga bir ad berilmeli bolýar. Adamlary, insanlary yzyna gazanmak üçin şertler öğredilmeli, onuňam ady türme bolup bilmez. Eee, Umyda hanymyň soragyna şu ýaly jogap bolup bilermiken diýip düşünýän özümçe. Owa menim şoň üstüne azık başgarak demek goşaýyn. Şeýle bir ýagdaý bar. Bir ýurtda döwlet akly bolman bilim sistemasy oturmasa, yani bilim sistemasy diňe bilgi, yani hünär öwretmek bilen biten nokta. Yani adamy durmuşa psikologik taýdan, yani taýlamalar bolýanda sen. Şoň görä tapaklar geçerdiň, şoň görä ahlak öwredersiň, millilik ýa-ni kaçmaly. Şol adam agyrlykly ýagdaýynda özüniň şu toprakda doguldymy, mene Türkmenistanda doguldymy, şo topraga peýdaly bolmalydygyny öwretmeli adama. Yani parazit bolmak ýalňyşdygyny öwretmeli şonuň. Ondan soň şu ýagdaýda giň kapsamly alınıp barylsa hemme taraplarda travmaly adam, psihiski yeter yetmez adam, yani kesel adam diýip ya da has gurup bırakıyor var. Aptal adam yetişmek prosenti gat az oluyor. Hmm. O zaman aptal adamlar doğru gava var taşında. Kostüm var, bala var, gidiyor. Yaşlıdan çıktı mektebe, mektepten çıktı institutu okudu. Yani o özünün aptaldığını bilen o. O zaman devlet işlerine var diyeli ya da hükümet işlerine var diyeli. Şol aptal adam şol yurdun behbidine işlemiyor. Diňe öz behbidine işleýär. Diňe öz behbidine işleýände de nähildem karysny seýledilýär. Hmm. Şu günlük garyn doýurma diýip türkmençe aýdanda garyn doýurma üçin işleýän wagty ýurdunyň ziýanyny işleýändir. Ondan şol adamlar sen nähil reforma garaşap, nähil işe garaşap şol adamlar. Şol adamlary müňe köpelt, müňe 2 müňe 3 müňe. Ondan ol şol tutuldy, ýene-de aýryldy dedi, ýene de geljek öz ýaly aptal bilim sistemati bolmadyk ýurtdan näme çykdyn? Ýene öz ýaly aptal geljek, ýene olum ziýan etjek. Ol öňkü 5 manat alan bolsa, soňky 10 manat aljak. Ýa-da öňkü 100 000 manatlyk ziýan etirdi bu ýurda. Indiki 1 millionluk ziýan etirjek. Şonuň üçin çağalary ýetişdirmeli bolanda gaty inçe ýoldur. Şonuň üçin öz spesialistler bilen işleşmeli. O zaman näme diýýärdim? Ýurdun iqtisadyetini hem galdyrar, akylly adamlar diýýärdim da, ýurdun iqtisadyetini hem galdyryp biler. Hukugyň hem seniň işläp durar, syýasy görüşler hem diňe halkyň behbidine, ýani ýurdun behbidine bolup bilýär. Ondan şonda şol üçti jemlenende halkyň hem sosial üçinçiligi orta çykýar. Ölerek rahmat. Owa, indi şu türmeler temasy açylanda ýene bir zady ortagaly şu reformalarda. Tutsaqlykda, häzirki wagtda tutsaqlykda ölenleriň iň ýakyn hossarlaryna moral we maddi ýetkileriniň öwezini doldurmak. Şoň ýaly bir reformada nimede barda punktumuz bar. Häzirki wagtda bilýäs jinaýatçy topar edeni etdiligi bar. Diňe bir nimeni türmelere bir gelir gazanç edilýän bir yer ýaly görýärler. Şo taýda zulüm edýärler, zulüm görmejek bolsaň ýene pul getirersiň diýip şo taýyny bu jypsyzja bir özlerinden çykary üçin bir şoň ýaly mehanizma öwrüpdirler-de. Şoň göz öňünde tutup ine tutsaqlykda ölenleriň iň ýakyn hossarlaryna moral we maddi taýdan ýetkileriniň öwezini doldurmagam hökman täze Türkmenistanda edilmeli işleriň biridir. Ýa-wa. Neme da?
döwlet bolanda ýaňy aýdyp geçdik jogapkärçiligi bolmaly halkyň onda ýa döwlet diýeňde de bir başga bir zat däl, göze görünmeýän zat däl. Ýene şo halk ýene öz halkyny öz-özüni ayaga galdyrma funksiyasy bolýar da ýani özüni doldurjak bolan. Halk öz-özüni ayaga galdyrmak diýen näme, öz-özüne kömek etmek. Ýene şoňa gelýär. Hmm. Sağolun. Köp taraply ziýan edýän birinciden halky näme diýerler? Döwýärler diýip aýdýar. İkinciden halkyň barja gadanlaryny elinden alýarlar. Ýygyndakylary travma ýaratýarlar. Ýani gaty köp ziýan edýär edil şu wagtky sistema ýurdun içindäki eger şu wagtky sistema diýip aýtmanda da nähili düzen diýip aýdýan. Gaty hemme taraplaryň ziýan edip durýar da halka. Hmm. Ya halky hem aptallaşdyrýar hem keselledýär. Halk özüniň aptaldygynyň bilen ok, kesellidiginiň bilen ok. Şonuň ýaly ýagdaýlar bolup durda. O, Merdan aga. Wagtymyz ama dolup barýar. Şu taýda jemläp biler isleseň. Bolýar, bolar. Owa, ýurtdaşlar. Şeýler ýagdaýlar, düşünjeleriňiz bar bolsa, tanqidleriňiz bar bolsa, aşagda ýazylşa ýazyp bilersiňiz. Diňler tanqydyňyz bar bolsa çeker tanqydyňyz. Ýetgeşikler pikirleriňiz bardyr. Hmm. Abdurrahman çağıran Owa, oğlu ilesen olsun. asyl wagt aýryp gelen üçin senim sag bol. Bolýa ildeşdesem sag bolun.